Yaqina Avstriya Respublikasının Viyana şäherine 11-nji Bütün Dünya Orkestr Festivali geçirilip, oňa ýurdumyň wekili täzenelerinden ibaret bolan Ýaşar Kamera Orkestri gatnaşdy. 2013-nji ýylda Viyana şäherine esaslandyrılan bu festival her ýyly şagalanly geçirilip, dünýäniň durly künçekleriniň köp sanly täzeneleri we orkestrlary bu ýere ýygnaýar. Bütün Dünya Orkestr Festivaliniň guramaçylyk komitetiniň çakylygy esasyny türkmen täzeneleri bu ýyl 11-nji ýylda geçirilýän festiwale 2-nji ýylda gatnaşdylar. Ma'lum şäli Ýaşar Kamera Orkestri 2024-nji ýylda geçirilen halkara festiwalinde hem altyn bayrag münasip bolmagy başarypdy. Şu ýyl awrayla forum dünýäniň 40-dan gowrak ýurtlaryndan 2500-dan gowrak ýaş täzeneler hemde 400-dan gowrak orkestrlary bir ýere jemledi. Ýurdumyň Ýaşar Kamera Orkestri Viyana şäheriniň iň naýbaşy konsert zallarynyň sahnalarynda daşar ýurtnuskawy eserler hemde türkmen dutary bilen belelikde çykyş edip festiwala gatnaşylan we tomoşaçylaryň gyzgyn söýgüsine münasip bolmagy başardylar. Şeýlekim festivaliň dowamyna Awstriýaly tanymal dirijor professor türkmen täzeneleri bilen belelikde tejribe alşdylar. Festivaliň çäklerini orkestrlaryň arasyna beýleşik hem ören çekilişli geçdi. Beýleşikde joşguny ýerine ýetirişi bilen üstünlikle çykyş eden türkmen täzeneleri Emin Agalan ünsüni özüne çekmegi başardylar. Emin Agalan döwümindäki tanymal dirijorlar, Fasl Mutunyň wekilleri, Viyana konserwatoriýasynyň professorlary Türkmenistanyň Ýaşar Kamera Orkestriniň çykyşyna ören ýokary baha berdiler. Festivaliň ýapylyş dabarasy Altyndan ady bilen belli bolan dünýäniň iň meşhur konsertlarynyň biri bolan Music Fair'inde geçirildi we bu ýerde hem tomoşaçylar türkmen täzenelerini joşgyny garşylap, olaryň çykyşlaryny gyzgyn el çarpışmalary bilen kabul etdiler. Şu gedeki festivalda Türkmenistanyň Döwlet Simfonika Orkestriniň sungy dostlatlary bir näçe türkmen meşhur sazlaryny şonu bilen birlikde de bu jennetdir diýen halk sazyny ýerine ýetirdiler. Tomoşaçylar türkmen sazynyň çykyşyny şowkunly el çarpışmalary bilen garşyladylar. Awrayla sahnada çykyş etmek gyzykly boldy hemde Türkmenistanyň sungy dostlatlary üçin gymmatly tejribe urly. Konsertiň ahyrynda festivaliň çäklerini geçirilen beýleşiň netijeleri eglan edildi. Emin Agalan baragdan ses bermek bilen türkmen täzeneleri Kamera Orkestri ugur boýunça altyn bayrag nasip boldy. Şeýle hem aýratyn belemel zatlaryň berem beýleşiň Emin Agalary türkmen täzeneleriň çykyşyna ýokary baha berip, iň gowy dirijor, nusgawy täze iň gowy ýerine ýetirmek hemde iň gowy täsirli ýerine ýetirmek ustatlygy ugurlar boýunça ýörüte sertifikatlary gowşurdylar. Festivaliň döreçilik komitetiniň prezidenti, Britan dirijory professor Toby Proyser bu orkestr bilen belelikde konsertler gurmak hemde Türkmenistana gelmek isleýänligini aýtdy. Bu awrayla çäre gatnaşmaga döretlen ähli şertler üçin ýurdumyň ýaş täzeneleri milli medeniýetimizi we sungatymyzy ösdürmäge giň ýollar açan milli liderimiz gahrman arkadamyzy hemde arkadagly gahrman serdarymyza alkyşlaryny beýan etdiler.